Assalamu alaikum hormatly watandaşlar. Şu yıl 2023-nji ýylyň 6-njy noýabryndan 11-nji noýabra çenli Ženewa şäherinde Birleşen Milletler Guramasynyň ýygnagy geçirildi. Ýygnak nähile? Türkmenistanyň meselelerini seretmek boýunça 5 günläp dowam etdi. Şoňa Prawazashitme organizasiýa Türkmen Helsinki fond gatnaşdy. Assalamu alaikumlar geleniňiz üçin. Şu Ženewada nähili meselelere seredildi. Haýsy temalar gozgaldy? Şolar barada giňişleýin gurrun berseňiz. Salam aleyküm. Hemmeňize Atamurat berdi. Bir neme ýalňyşlyk bar. Bu ýygnak 2 hepde geçirilmeli, 2 hepdede de bolmaly. Birinji hepdede 3 güllap, birinji, 3-nji gün, 5-nji gün Türkmenistanyň meseleleri seredildi. Şol sanda beýleki ýurtlaram bar, Özbegistan mysal üçin beýleki ýurtlaram bar. Ýöne şu birinji hepdede Türkmenistana köprek üns çekildi. Indi hepdede de beýleki ýurtlaryň meseleleri çözülür. Bu 4 ýylda bir gezek şunyaly şansymız var. Mysal üçin geçen sapar 18-nji ýylda geçirildi. Şu ýyl noýabrda geçirildi. Öňünden muňa taýýarlyk görülýär. Şu ýerde pursatdan peýdalanyp men hemmeňize sag bolsun diýjek bolan, sebäbi şu ýerde hemme siziň ejir çeken situasiýalaryňyz şu barada aýdyp bildik. Şu neçeli biz yüzlenmedik yerimiz yok. Uğrattık, ayttık, gepledik, yazdık. Siz hem şoňa goşuldunuz, siz hem öz YouTube kanallarınıza, belki saytlarda, nemelerde mi? Her şunu izlederli gurrun geçirip yordunuz. Şu edek biz onu şu arada Mart ayda jemi şu temalar barada hemmesini yazıp yetişip uğrattık. Bizim guramamız Bolgarski Helsinki'ni haýyş etdik. Bundan başga ýene de bir sany guramalar tapşyrypdyr. Ýöne biz şu meseleni has, çuňur has soňuna çeli bardyk. Şu ýere baryp özümiz hem çykyş edip resmi delegatlaryny çagyryp, sebäbi olaň wagtlary ýok köp sanly dokumentleri okamagy diňe biziň ýurdumyzda. Hudaýa şükür biziň sayt eventimize 20 goloy adam gatnaşdy. Şol sanyna 10 ýurtdan delegasiýa we 9-10 Prawazashitne NGO diýili NPO-nyň wekilleri käy wagt biri çykýady, girýärdi. Şoň üçin jemi 19-20 diýäsde. Mundan başga biz gynansak da şu gezek resmilere tanqid etmek ruhsat berilmedi. Olar çykyş edenne diňe öz tekliplerinizi beriň diýip şeýle moderat şert goýdy. Şoň üçin bir näçe ýurtlar çykyş etdi, onlarça. Wagt neme munudam ören çäkli bir ýarym minut bolansaň derew aýtmaly boldular. Ýöne Hudaýa şükür köpsi öňünden 2 ýyldan bäri hemmemiziň aýdýan gurrumuzy göz öňüne tutup şonu goşup ýetişdiler. Edil biziň diňläp aýdýan zatlaryny men derew ýazyp alyp ýazgyn hemme ýazgylaryň nemesine häzir sizler kysgaça aýdyp geçjek. Sebäbi umumlaşdyryp aýtsaň ýüzlei boljak bolýar-da. Sebäbi öz şo wagt gören eşten zadyň şo wagt aýdyp geçseň has gyzykly bolar size. Ha mysal üçin birinji Sudan çykyş etdi. Ýöne gynansak da türkmenler resmi delegatlar bilen öňünden iş geçiren bolmaly. Sebäbi käbir ýurtlar tanqydyň ýerine yüzle aýdyp geçdiler. Ondan gurrun bererlerine ilk başta aýdallaryna Türkmenistan delegasiýanyň göwünde degmejek bolup, biz sizi gutlaýas. Siz birinji edek şu neme goşuldyňyz, jogap berip oturýarsyňyz. Şunu biz goldaýas diýip açyk göwlerini nemetdiler. Onsoň gurrun bererlerine käbir ýurtlar gaty konflikte girmejek bolup, Türkmenistanda bolýan işleri şonu dowam edberiň diýjek boldular. Mysal üçin bilim sistemany dowam edberiň ýa-da saglyk sistemany ýa-da o waň şertlerini şäher şäherlere çelli ýokarlandyryň şunyaly teklipleri berdiler. Ýöne Kanada mysal üçin şeýle diýdi. Biz size teklip berýäs, umumy halkara ýygyrlamалary ýogatmak, konvensiýaga goşulmagy çagyryş edýäs diýip şonu aýtdylar. Kanada ýene-de ýurtdan girip çykmak azatlygy hökmen derejede yerini yetirmeli. Beýleki ýurtlaryň tapawyny bu Kanada näme diýdi? Täze pasport bermäge siz borçludyňyz. Onsoň aktivistler we prawzashitlikleri ýygyrlamaly däl we beýleki meseleler. Soň Çili goşuldy. Чили ода диýdi konvent po pytkam насильственное исчезновение. O bulary diýir görkezin diýen kampaniýany goldadylar. Bunu ýaly bolmaly der. Adam gitmeli däl, adamyň ykbalyny hemmemiz bilmeli.
şol sanna raýatlaryň, Türkmenistan raýatlaryň özlerin bilmeli dip dip teklip berdi. Daje Kitay garyplygy ýok etmeli dip çağırşy. Demek olaryň monitoring edip oturýarlar, olaryň seredýarlar, bolýan zatlar izarlap oturýarlar. Soň Costa Rica ses we habar beriş serişdeleri azat bolmaly diýdiler we aýallar meselesi den hukuklyk bolmaly, aýallar bilen erkeklerin hukuklary we ýene-de şo ýurda girmek, çykmak, bulan ötgeşik teklibi, şo dokumentlary sizin açyk mümkinçilik girip görmäge dokumentlary açyk bolmaly diýe. Demek, şo eger o da şo dokumentlary girmek, açmak, görmek azatlyk diýilende, bolan wakalar barada bir zat sorasaň, ministerstwodan ya MVD ya bolsa belki Sağlyk goraýyş ministrlikden sorana ya da statistika ministrlikden sorana hakyky dokumentler el ýetirip bolmaly diýip. Horwatiýa näme? Aýallar barada goldady we ýurda girmek, çykmak. Bu da ina şu bizim bir näçe hemmämiziň şu meselelerini galdyran üçin indi Horwatiýada şu zatlary eşitipdir. Ondan Kuba OON'un tekliplerini yetirmeli dip çağırış etdi. O da bir ören vacip teklip, sebebi OON'un tekliplerini şu neçeli Türkmenistan gözümüyor. Son Kanada, Djibouti, Yegipet, Estonya bular çıkış edenlerine ayalan meselelerini kaldırdılar. Şeher ve ova, onu ben aydıp geçtim. On son Estonya, Finlandiya, Fransa buların halkara ugalovnu suudi ratificировать edin deyip çağırış ettiler. Bu bir ören vacip mesele. Henize çeli Türkmenistan bu dokumenta gol çekenak. Onson berde Türkmenistan'da gıynamalar var deyip aydıldı. Şu gıynamaları monitoring etmek için halkara guramalara girmeye ruhsat verin deyip çağırış edin. Şu güne çeli ruhsat verilmendir. Yöne Türkmen delegasiya çıkış edenine şu sonki yılda bir sany halkara guramaların vekillerine biz ruhsat verdik deyip çıkış ettiler. Ondan yeni bir neçe yurtlan kaldıran meselesi internette has girmeye mümkinçilik bolsun deyip çağırış ettiler ve senzura bolmasın dediler. Senzura demek özünüz bilýäňiz bir näçe saytlar, bir näçe internet ulgamalar Türkmenistan'a girip bolanak. Umuman Türkmenistan'ın internet meselesi siz özünüz bilýäňiz ören pes derecede. Gambiya dini barada meseleni kaldırdı. Siz bilýäňiz dini barada da biz her şunu monitoring geçirip ýörüz. Bu meseleni eşitipdirler. Indi Germaniya ve İrlandiya ören giňişleýin teklipleri berdiler. Olar diňe 1 2 3 dip geçmediler. 6 7 punkta çeli aydıp yetiştiler. Zahmete çekmek, o paxta diýdik, beleki diýdik, çäreler. Şo arada gurun geçti. Bu nezakonno diýip aýdyldy. Eger işe alan bolsalar, işe berýän bolsa, onu işläp bolýar. Ondan başga bu уже незаконное привлечение, принудительно diýilýär da. Türme ýagdalary kaldırdılar we internet habar beriş serişdeleri Türkmenistana Gyzyl Haş guraman girmäge ruhsat bermeli. Ýene-de açmaly öň bardy. Soň gadaglanyldy. Ýene-de şonu açmaly diýip teklip etdiler. Indi şu gedek onu teklip diýip görkezdiler. Tanqid dälden teklip. Hemme ýerde bulun has aktiv ýurtlaryň teklipleri ratificировать международную конвенцию по пыткам. Ve şutada Indoneziýanyň gyzykly bir nemeni görkezdi. Zähmet migrantlaryň hak hukuklaryny yerine getirmeli diýip Indoneziýa agzap geçdi. Onsoň Irlandiýa ýene-de şu civilistliň we prawozащитниклeriň hak hukuklaryny depelemek bolanak diýip aýtdylar we jurnalistler, aktivistler, prawozащитникler işler ýaly olan işine peskel bermeli del ve olar hiç hili geçirilen iş barada gysynmaly del özlerini izarlarlar deyip gysynmaly del deyip İrlandiýa çıkış etdi. İtalya'da şu türmeledeki gıynamalar vardı aytıp geçti. Kazakistan sud sistemany formalaşdyrmaly deyip çağırış etdi. Ve ombudsman institutu ile da ombudsman institutu has berkitmeli, has kämilleşdirmeli deyip Kazakistan çağırış etdi. Latviya, Lüksemburg bular ören giňişleýin teklipleri berdiler. Ombudsmanyň roluny has doly getirmäge uğruna çykmaly diýdiler. Ýa ombudsman özüňiz bilýän Türkmenistandaky ombudsmany Gynamalar konwensiýasy, gynamalar barada konwensiýaga goşulyň diýip çağırış etdiler. Gender nerawensitwa we
şu aktivistleri, pravozащитниклары, оппозиционерлары izarlamak için terörist diyen nemeni ulanmak qadağan deyip çağırış ettiler. Bu arada biz bir neçe gurun ettik, даже вот Nurhayat Hanım için meselesinde ama press-release'de bir görkezdik. Lüksemburg näme deydi? Международный уголовный суд şoňa girmeli diýdi. Haýsydyr bir diskriminasiýa görnüşleri qadağan etmeli diýdi. Korrupsiýa barada iş geçirmeli diýip çağırış etdi. Nepal bilim sistema seredin diýdi. Görýäňizmi? Bilim sistema ozal gowy işleýän bilim sistema çöküpdir. Ýokary fiili bilim bolmaly diýip çağırış etdi. Invalidler barada Nepal agzap geçti. Нидерланды дискриминация любых признаков, onam aydyp geçtim ve spetsdokladчик çakılık bermäge haýyş etdi. Spetsdokladчик diýmek, ayna mysal üçin 2003-nji ýylda Иммануил Деко ruhsat berilmedi. Именно по правозащитному движению спецдокладчика yol verin, ruhsat verin diýildi. Ondan soň Panama ýene de şu aktivistler we pravozащитниклар we oppozisionerlaryň işine päsgel bermeli däl diýip teklip berdi we gyzykly zat profsoýuzlar dikeltmeli diýe. Ana onam eşitipdirler. Profsoýuz barada kän gurun gidilenok diýeni biz özüňiz bilenmiz şu profsoýuz Türkmenistanda ýam dargady. Portugal gyzykly zat mugallimlere учебниклары, kitaplary berer ýaly üçin bolar ýaly etmeli diýe. Görýäňizmi? Edil şo meselelerini eşitipdirler. Ondan soň Togo diýen ýurt türmeleň beter dolu diýip görkezdi we şu türmeleri azaltmaly, içine sany azaltmaly diýdi. Pravowy reforma geçirmeli ki Türkiýe döwlete degişli däl guramalar bilen işleşmeli, pravozащитниклар bilen aktivistler bilen işleşmeli diýip teklibi berdi. Aýallaryň hak hukuklaryny goramaga çağırış etdi ve haber veriş seriştilere yol açmalı, gender neravенство diye, Ukrayna kıynamalar barada ve çağılan hak hukuklaryny goramaga çağırış etdi. Britanya şu ikisany konvensiya gol çekmäge çağırış etdi ve söz we pikir azatlygy yol vermeli. Amerika advokat kömegine adamlaryň mümkinçiligi has giň bolmaly diýip we türmelerde inspektorlar bolmaly diýip teklip berdi. Söz azatlygy, saytlar köpelmeli, internetiň mümkinçiligi has giň bolmaly we şu ýerde interesli bir zada görkezdi. Amerika propiska sistemany aýyrmaly. Uzbekistan pravozащитаны berketmeli diýdi. Avstriya habar beriş serişdeler, Международный уголовный суд we OON'a kömek etmeli, OON bilen işleşmeli, OON'un spets proseduralaryny goldamaly diýip çağırış etdi Avstriya ve Belgiya habar veriş serişdeler we human rights guramalar, pravozащитниклар çağa zähmet barada dokumentleşdirmege yol açmaly, şu işi alıp barýanlary gorkuzmaň diýip çağırış etdi. Ina esasy bize gyzykly nemeler, beýlekli ýurtlar, mysal üçin Alжир iş sany köpeltmeli, usilit занятости we aýallary gynamaları besetmeli diýip aýtdy. Şunýaly teklipler. Käbir ýurtlar açyk tanqidden çekinen soň yüzley şu arada eger şu meselelere göz öňüne tutsaňyz gowwalarda diýip şeýdi aýdyp geçdiler. Umuman ina şu esasy geçirilen meseleler onun 3-nji günem geçirildi, 5-nji günem tamamlayış ýygyna geçirildi. Anadır da aýdyp berer. Как мы уже сказали, это мероприятие проходило в Женеве, в представительстве ООН. Оно проходило в зале. Зал называется «Зал прав человека и Альянса цивилизаций». Это очень знаменитый зал. Если мы знаем, что 193 члена ООН, на отчете Туркменистана присутствовало, на мой взгляд, где-то от 60 до 70 государств. Hemişe azrak yurt bolýar, sebäbi köpsi wagtyna gelip bilmeýär, 2-nji gün, 3-nji güne ýetişip bilýärler. Сначала, конечно, слово дали туркменской делегации, Вепа Хаджиев, и потом члены делегации отчитывались со своими докладами. Но, как обычно, если вы видели, в марте месяце Туркменистан тогда тоже отчитывался, вот это вот тоже то же самое было. Что удивительно для меня было,
То, что некоторые члены туркменской делегации, это заместитель министра внутренних дел и еще ряд товарищей, мужчины, в основном они свои отчеты зачитывали на английском языке. Видимо, им сказали, пейте и говорите на английском языке. На нескольких вещах хочу заострить внимание. Это то, что со слов заместителя министра внутренних дел, когда он сказал, что в Туркменистане будет строиться 2 новые тюрьмы. Понимаете, это немножко было странно. Если бы он сказал бы, допустим, что мы будем сносить старые пенитенциарные учреждения и будем строить 2 новых, это один вопрос. А он как-то сказал, что вот мы еще дополнительно будем строить 2 тюрьмы. Это первое. Что примечательно в отчете прозвучало то, что американская делегация и несколько стран Европейского Союза в этом году им дали разрешение посетить несколько колоний в Ахалском вилаяте. Сам Вепа Хаджиев в основном он коснулся о том, что опять-таки, что в Туркменистане все прекрасно, что социальная политика хорошая, что люди живут хорошо, ну и так далее, так далее. Что для меня удивительно, это то, что турецкая делегация, женщина, она сказала, что нам нужно работать НПО. В пятницу, когда заключительное мероприятие было, выступала третий секретарь представительства Туркменистана в Женеве, в ООН. Она там сказала, что мы будем работать с правозащитниками. Я не знаю, с какими правозащитниками намереваются официальный Туркменистан работать, но такая фраза прозвучала. И также было сказано о том, что все замечания они учтут и будут работать над всеми замечаниями. 25 числа Управление Верховного комиссара по правам человека опубликует все вот эти рекомендации, и до 5 декабря мы должны просмотреть их и дать дополнительные свои замечания. Все вы, присутствующие и кто помогал нам, всем правозащитникам, составлять наши доклады, ваши фамилии прозвучали там. Всем огромное большое спасибо. Şu yerde benim koşayım. İlk başta şu fevral-mart aylarda biz şu iki daklatları uğrattık. Şu yerde dolu hemme case'ler vardı. Aydıp geçtik. Yankı yığınıqta vaqt çaklı olan soň İngiliz diline 6 adam çıkış etti site event'te. Berdaki oturulan köpsünün adları aydılıp geçti. Şu case'ler vardı. Şu ýagdaý ören wajip meseleleri çözmeli deyip aydılıp geçti. Şu yerde 10 yurtlan delegasiyaları oturdu. Olar yazıp aldılar. Bundan başka her haysına öňem e-mail bilen uğradyldy. 5 juni tamamlaýyş zasedaniýa bolanna bir denan şol çykyş edenne gysgaça ilk başta neme diýdi? Tekliplerin hemmesi göz öňüne tutulandyr, biziň dakladymyza bardyr diýip aýdyp geçdi. Ýöne o daklad ýok. Bundan başka geň zat biz aktivistler bilen ve insan hukuky goraýjy aktivistler bilen işleşjek bol. Şu yerde misal üçin berde oturulan Aziz Mamedow, Atamurat Saparov, Alişer Sahatov, Zarina Ahtiamova, Nursultan ve beýlekleň case'ler barada aýdyp geçdik ve şoňa ünsüni çekdik. Esasy problem nämeden çykýar? Türkmen migrantlaryň dokumentleri bolmansa, bulan ýagdaýy agyr, gapana galan ýaly boldular. Ne o ýere barmak, ne bu ýere barmak, ne Türkmenistanyň konsulstwa gepleşmek ýagdaýly bolmansa, bular agyr ýagdaýa düşdiler diýip kilden bäri biz gyýgyryp oturýarys diýip şonu düşündirdik. Bulary düşündiremize o han ýaly bolanak. Mysal üçin Eziziň misalyny aýdýasyna dokumentini berdi. İzine de beren aklar yitirdik diýip. Yitiren agor. Misal üçin şunaly nemeler bereni absurdny diýär da, absurdny diýip jogap berýär. Если у кого есть вопросы, пожалуйста. Ine siz çağırış etdi diýeniz. Çağırış talapyň tapawutyny bir tomaşaçylarymyza düşündirip geçsek, требования и предложения как бы rus dilinde aýdanda. Evet, geçen sapar olar tanhid edip bildiler, mümkinçilik berildi. Şu ýazak moderator председателем ornmasary şeýle teklip bar, demek şu türkmenler haýyş edendirler. Biz size bir ýarym minut berýäs, siz diňe rekomendasiýa berip bilýäňiz diýip şeýle şert. Ondan başga конечно sögünmek, beýle kızatlar gadagan diýip öňünden şonu aýtdylar. ООН – это одна большая организация, где членами которой являются 193 организации. Даже принимая резолюции по Израилю, по секторе Газа,
по Китаю, по Северной Корее и так далее, так далее. Он может эти резолюции принимать. Не все страны, правда, за них голосуют, но опять-таки все эти резолюции, они носят рекомендательный характер. Они не носят характер обязательного. Duştayda aytjak zadı mine Alişer, men, Eziz Mamedov, Zarina Ahtyamova ve bir näçe egindeşlerimiz şu gece gündizde bir halk bilen görüngdeşlik geçirmek platformalarının biri TikTok bolupdur. TikTok'ta gönü yayılım, yani canlı efir açıp şu yerde görüngdeşlik edenimizde käbir hökümeti goldayanlar, diktatör rejimi goldayanlar näme başardınız? Elinizden näme geldi? O guru halkı güýmeýäňiz, halkı aldaýaňyz, aýyny nämeler etdiňiz, şolara yüzlenjek bolan. Eşden olsaňyz, näçe döwletiň ady agzalyp geçildi diýmek, şo ýerde biziň hem goşandymyz bar. Bul döwletler ýatyp, şo döwletlerden gelen predstavitler ýatyp, düýşünde görmäne haky ýok diýmek, bu zatlar monitor edilýär, diýmek seredilýär, analiz edilýär. Bulan bir biziň bir üstünligimiz diýsek ýalňyşmaz. Alişer söz soraýar. Alişer aydyber. Салам алейкум, yana biraz eklemenize. Şöyle тоже менам отмечу, да, bizler активисты, да, bizler говорим свои мысли, и bizler за свободу, да, чтобы жить свободно, жить нормально, и bizler çünkü gün Türkmenistan'ın situasyasını iznутри знаем и мониторим, и adamlar bilen именно bağ kuramız, да, Atamurat aytты, TikTok bilen переписываемся и снимаем ролики, видео, общаемся с ними canlı yayınlarda. Sizler bilesizlermi? Подчеркнули жирным зат bilen то, что вы правозащитники. Почему я скажу? Смотрите. Эзис Мамедов, Dursultan Taganov, Atamurad Safarov'un hemmesinin ситуациясını, вот точно кейсini de четко описали. Даже мен заметил, да, мен здесь тоже отметка aldım. Sizler сказали то, что mening ситуациямда, mening бечеме документ vermediler за мою критику. И еще плюс к этому, это маленькая деталь, но вы, Тажгуль Сазакова, именно отметили вот это, да, то, что mening хатыныма, mening ayalıma ayttılar, git Özbekistan konsolosluğundan kömek sonra da diskriminert ettiler, ayrımcılık ettiler, milletparazlık ettiler. Это Türkmenistan'ın içinde yaygın bolanını siz четко подчеркнули, и это было так. Спасибо, благодарю то, что sizler защитили 190, вот именно şu организацияда айды bildiğinizler, ayttыңызlar, и еще раз доказывает то, что çünkü sizlere ayda oturan gaplar, это töhmet. Еще раз подчеркиваю, как блогер-активист, они подтвердили то, что они, кто они такие, да? Это раз, первый момент. Второй момент, у меня вот вопрос такой, да, sizlere. Bize bilemiz Türkmenistan делегациясы, лоббисы, да, они всегда как, будь то ООН, будь то ОБСЕ, нере çıkış etseler, кривые слова, всегда вранье, и необоснованные какие-то zatlar aydarlar da. Şöyle bir giden zat attılar da, bir giden yurt teklif etti onlara. То, что пахта запрет, son правозащитниклар или же международный затлары, организациялар Türkmenistan'ın içine koy vermek. И вот это все они будут делать или же нет? Это первый вопрос. И второй вопрос, да, вот опять-таки же ben şu zada düşünemiyorum. Yine ikisini türme dedi. Я вот не понимаю, да, вот никакой логики нету, потому что бар yoğu 4-5 milyon vatandaşımız var da sanımızı alsak, 4,5 milyon где-то население Туркменистана, да, уже, я не знаю, Америка это в первую, вот 300 milyon bilen, она в лидере, то, что преступление бар, türmeler köp, и басылады, да. А Туркменистан'da всего лишь 4-5 миллион, и что, преступность много, да? Я вот этого не пойму, невольно, да, инакомыслящие басчак mı bu türmelere, да? Вот прокомментируйте, пожалуйста, вот, nem için iki türme kurultular насчет наших делегатов. Birinci sorun, будут ли выполнять рекомендации deyip sorayan da.
это рекомендация. У ООН или ОБСЕ нету штрафных санкций за то, что ты не выполнил. Это не Международный уголовный суд или еще какой-то организация. Это рекомендательная организация. Поэтому очень много резолюций, например, вот по Туркменстану несколько резолюций выносит ООН. Говорит, вот факты, то, все, другое. И говорит, приведите это все в правильное русло и выполняйте. И проходят годы, они не выполняют. Поэтому эти страны отходят в сторону, становятся как изгои. Их все время критиковали до сих пор. Теперь Туркмения говорит, да, мы будем делать. Она не говорит, нет, не будем. Раньше она говорила, это неправда, мы не будем. Это чисто простое объяснение. Сейчас они говорят, да, вот что-то такое есть, мы будем иметь в виду. Вот этот ответ. Они брошюры поставили там туркменской статистики. Якобы они подготовились к организации, к ООНу, и, мол, они готовили, вот они сделали и так далее. Но если в интернете она есть, вы посмотрите, и там просто детская сказка. Я насчет тюрем Алишеру хотел Да, сказать. вот именно на этот вопрос. Это, знаешь, что еще Ниязов в свое время говорил, по поводу и без повода сажайте как можно больше. Такое указание он давал МВД. Там пропускал народ как через сито. Не случайно при Ниязове по 10 тысяч и более амнистии были, потому что надо было место освобождать. Но до амнистии, пока этот человек в тюрьме побывал год или два, он испытал жесткость, пытки и все прочее, голодовку, безлекарственные болезни. Вот когда вот это все испытал человек, почему Ниязов говорил, как через сито надо пропустить? Чтобы потом свобода безработная, голодная для него оказался раем после тюрьмы. Вот для чего сажали как можно больше. А сегодняшние, они продолжают его политику. А вот это же опять-таки же доказывает то, что, понимаете, вот то, что они вот это вот две тюрьмы для такого населения, да, Да. вот это абсурд. Ты что другое есть? Там сказали, что какая-то страна говорила, у вас тюрьмы перегружены. А он вроде, вот мы строим еще два новых, чтобы не было перегружены. В норме, чтобы было. Видишь? Это идиотизм просто. Вот здесь я добавлю, Алишер, вы просто не в курсе. Нам рассказали, что Туркменистан, когда вот разрешил представителям одной или двух стран посетить туркменские тюрьмы, им показали образцово-показательные тюрьмы. То есть самые такие современные, которые построили, и все там чисто и аккуратно. Вот эти только показали. Но, конечно, следующие будут спрашивать, можно мы другое посмотрим? И теперь они хотят построить новые, чтобы показать хорошие новые тюрьмы. И дело не только, хотя и в этом тоже, не только в том, что тюрьмы старые и переполнены, а в том, как относятся к ним, к заключенным, о том, как содержат их. Каких вот условиях? в этом. Вот это они сейчас боятся показать. Показывают только потемкинские деревни. Да. Вот это, знаете, помните, просто добавлю, помните, да, когда COVID-19'da tubеркулезunu boşadıp öyüne koyverdiler, помните? Туберкулезunu boşadıp, когда ОБСЕдан проверка gelende, домой отправили, потом их обратно взяли в эти больницы, понимаете? Это и так, это просто, я не знаю, вот. Aziz Mehmetov söz sorayı. Aziz Aydaver dinleyiz seni. Assalamu alaikum ilküyle hemmeğde. Şöyle yani atamra adamda mayt geçti, atamra sapa. Näme başardığını döwlet hökümeti gollayanlar diýenlere diýdim. Men şeýle diýeýin, ben aralarda bir iten 4 aýlap nemelere, efirlerde, zatlarda men görenler, çünkü turizm bilen meşgullanyp biras. Öňki SNG, SSR döwründen daganlar, zatlar, Orta Asyadakylar, kim Türkmenistana ýaşap giden Ors, Belarus, Kazak, Kırgız, Doğu turizma, dinjalmana gelenlerine käbiri soraýarlar da nirden käbir ýaşak gaýdanlar bar. Şolara maýt biz diýä ýaşajakdyk bu diýä öňler diýä, ýöne diýä. Şu SSR dagany bäri diýä hiç Türkmenistan düzelmedi. Ýaşlarymyz gawat ile türkmenler, ýaş oglanlarymyz, gyýlarymyz, gelinlerimiz, olar öýleni kämahal oturup gürleşýär, sady etjek. Käbir atanya käbir men tananyp. Köpden bäri bir ýaşap gören bir genne jawap Türkiýede, Türkmenistanyň gaýdan
Şo gennece aýtýarda men näme gaýdamda diýä Türkmenistanyň näme kaçan Türkmenistan düzeler şonu gelernik gaýtdym diýe. Kaçan düzelse gelernik gaýtdym diýe. Her şinden düzeler ok diýdi. Menem hiç tat diýmedim. Ýöne şon ýala diýen adamlar kän gördüm öz durmuşumda. Çünki bizem Türkmenistandan çykyp gaýdamyzda soňky ýerde kaçan Türkmenistan düzelenine gelersik gaýdyp. Ýöne gynansak da otursak ağzımız sesimizi çıkarmadığımız, immün sesimizi çıkarmadan otursak, alkışlap otursak, ýalňyş etýän işlerine alkışlap otursak, bu işler hiç mahal düzelmeýe ağına ak diýmek, garasyna gara diýmegem gerek arasyndan. At çapdyranda da mysal üçin at çapdyranda şoň julowy tutup upravlýat etmeseň at öz başyna aýlawda öz başyna çapy bilmeýär. Şonuň üçin her bir dada baş gerek. Men tankytlamak, hökümet tankytlamak diýilen zat men erwe saat dälmika diýen ýalňyşyna ýalňyş, dogrusyna dogry diýmäni, watandaşlara da tawsiýam, maslahatym dogry söýgün men bir mähir mulaýym söz bilen aýdyp düşündirmem bolar. Ýöne gelecek bu düşi na našych rukah diýjek bolýarmyn. Gelecek biziň elimizde. Biz gülletmesek, biz ösürtmesek, biz ağına ak diýmesek, garasyna gara diýmesek düzelmezmika diýen. Şu edilýän işlerem diňe bizi çüýün diýip pikir etmesinler, bizi görýänler, bizi izleýänler, bizi gynetýänler. Bu gelecek üçin bu ýagty şöklendirilme bir ak ýollar bilen ýöremegimiz üçin gelecekki nesillerimiz gowy günlerde ýaşamasy üçin alada edilýär bu zatlar. Näde sen düşünýänsiňiz diýip umyt etýän janlaryňyz sag bolsun. Sizin amaýgynlaşlar alyp barýan işleriňizde üstünlikler artyp etýän hemmäňiň janyny sag bolsun. Siz beren gürüňleriň üçin köp minnetler. Awa watandaşlar, görüşimiz ýaly Ženeva şäherinde Türkmenistanyň meselesi boýunça oňa ýygnap geçirildi. Prawazatçylyklarymyzyň aýdyp geçişi ýaly, ýani men öz dilimden, öz sözümden aýtsam, ýani uly bir sepkip diýsem ýalňyşmarym. Sebäbi şonça döwletiň, şonça milletiň üns merkezine düşmegi Türkmenistanyň eýem bir üstünlüge tarap ilkinji ädimler diýip bilersiz. Iň wärkisi ýaňam belläp geçdik. Принуждённая эксплуатация, ýagny mejburi ýagdaýda zähmet borçlulugy, ýagny paxta çykyp paxta ýygdyrmak edara karhanalaryň işgärlerine. Şol zatlar ýyllardan bäri dowam etgelýär. Türkmenistan garaşsyz bolandan bäri hatda ýaşullar tasdiklap biler. SSR döwürlerinde de bardy. İşgärleri, şeýlegem talipleri paxta ýygdyrmak memesi. Rusçalap aýtanda, если мы смогли достучаться до них, şolara çelli demedik bilen olsak, arzumyzy düşündirip bilen olsak, diýmek, indi Türkmenistan hökümetine näme galy? Şu dünýä guramalarynyň, dünýä döwletleriniň çlenleriniň beren tekliplerini adekvat ýagdaýda oturup pikirlenip, düşünüp, owa halka bähbitli bolan, ýöne göz boýakçylygy üçin däl, ene bizde hakykatdan hem demokratik institutlar işleýär, adam hukuklary bozulmaýar, erkin hereket etmek, düzgünleri bozulmaýar diýip görkezmek üçin däl, hakykatdan hem halka bähbitli çözgütleri kabul eder diýip Türkmen hökümetinden umyt etýäs. Ýagny beýleki tarapdan seredende şonça döwletiň üns merkezine düşmegi eýem Türkmenistan häkimiýeti üçin bir minus diýsek ýalňyşmyýs. Şonça zamyçany almak bir gowzat däl. Misal üçin okuwçy diýelim, mekdepde hem sapakdan gatjan olsa, sapaga geç gelýän olsa, ruçkasyny öýünde goýup gelýän olsa, sapak okumaýan olsa, zamyçany berli otursa eýem näme dolup gitýär. Edil şoň ýagdaýda, ýani täjil sazakyny sanap geçdi. Türkmenistan boýunça näçe minuslar şu ýerde sanap geçildi. Iň wärkisi erkin hereket etmek boýunça belki görensiňiz ýakynda TikTok efirde, Alşer Sahatov'un TikTok efirinde Kırgızstanlı bir ayal maşgala geldi. Situasiýany deňeşdirmek üçin, dolu anyklamak üçin deňeşdirmek gerek. Yani biz deňeşdirme geçip gördük şu taýda. Kırgızstanda zagran pasportyny almak näçe güne çekýär diýip sorag berdik. Öňünçe men Türkmenistana aýdyp geçeýin. Türkmenistanda şu gün bismillah diýip zagran almak üçin migrasiýa barsa eline talon berilýär. 13 ay soň, 1 ýyl 1 ay soň gel ina oçurum şul diýip talon berilýär. Kırgızstanda şu durumlar nähili seredilýär diýende uskorenli varianty diye $100 töleýän de, elbette töleýär. $100 töleseň de 3 günde diye baryp alyp bilýän diye. Pol uskorenli variantynda $50 bilen de 10-15 gün aralykda. Eger muhtuna aljak bolsaň de
Uzağı diye bir ayın içinde de eline zagran pasportun alyan diye. Näme Kırgızstanın näme ütkeşikleri var? Ya tebii resursda mı ya başka uğurlar tarapda mı ya mümkinçiligi yok mu? Bil kaslayın ediliyor. Şu halkı ezme için Rusların bir sözü var. Sazdavay defitsit nabivay cenu diye qıtçılık emel ýagdaýda döretdi, nırkı kaldıra verdiğin düşünce eğeriye Türkmen hükümeti gıynansaklı. Näçe gıt bolsa, mysal üçin men maňa pasport gerekmi? Men yüzlenip başlaýan tanışyň ýokmy? Maňa zerur pasport gerekmi? Bir kaýyň içinde alyp bolmazmy ka diýip. Ýagny korrupsiýa ýol almak üçin emelli ýagdaýda düzülen struktura. Bugünkü günde şol minuslara, şu dünya guramalary, beýleki döwletleriň wekilleri şonu ene şu minusyň, ene şu kemçiligiň diýip aýdyp bilýän bolsa, şol adamlardan minnetdarman. Nur Muhammed ağa söz geçer sizden. Ayda verin. Sağ ol Atamrat. Benim Serinan Aydan'la koşuluşayan anladırdı tecrübül köp sağ olun etken işiniz atı kovuş. Devam edin işte üstünlük kazanın bana size çıkardığım. Düşünmeyen adamlar düşünmeyecek olayanlar. Hakikaten edilen işler görünüyor. Sizin sayesinde seyrettiğin adamlar görmeli, bilmeli. Şunun için tankit edecek olayanlar ya aralacak olayanlar olur görüpçülük edip geldi kredi. Inni yankı onun Ceneva'daki geçen meselesi vardı. Yığınağı vardı. Türkmenistan'ın beren açıyordunu onun sizin çıkışınızda şu Türkmenistan'dan son eyleki devletlerin beren teklifleri var. Meni var beğendiren de insana geçtin tecrübül köp devletler öz tekliflerini veripdir. O katı beğendiren. Näme üçindir? Oy teklif olsun, görkezme däl, planlat etmeli bir diýilmese de ol döwletlerin wekilleriniň berýän teklifleri diýmek, olar üçin anini biz razy içmek. Diýmek materiallar bilen tanış. Türkmenistanyň diýmek ýagdaýyny bilýär. Şoň üçin aýtýan zatlary gaty dogry. Hakykatdan Türkmenistanyň kemçilikleri aýdyp geçdiler. Oy her döwlet bölek aýtýanam bolsa, onlar şu diýmek ki emmesini bile jemlesen, şol umumy Türkmenistanyň doly hakykatdan içinde bolýan wakalar, hakykatdan Türkmenistanyň ýanky ýagdaýy doly şol wakany Türkmenistanyň wakany berýär. Her döwlet birdir, ikidir rekomendasiýa berýän bolsa, ýanky açmýar. Hemmesini jemlesen, hemme döwlet ýanky. Ol Türkmenistanyň doly kartynasy. Naşo hakikaten beğendiriyor diýmek, sizin etken açıklamak. Ya hem eyleki bilýän men eyleki sanaklary gorýan kurumlar var. Oraram berýär, ýanky Birleşen Milletler'de OBSE'de öz ýanky daklatlaryny. Şolaň hemmesi hakikaten diňe Türkmenistanyň öz berýän açydy däl. Ýanky sizin etken işleriniz barada, sizin berýän informasiýalaryňyz barada şondan netije çykarýarlar. Näme üçin diýseniz Türkmenistan öz kemçiligini aýdan o ahyryn daklady. Şo kemçilikler bar diýip rekomendasiýa berilýär. Tankit edilmese de ýöne şo mesele azalýar. Ol eýem ýanky Türkmenistanyňky şo ýagdaý bardygyny görkezýär. Ýöne ony çykretýän eýleki döwletler berýän rekomendasiýany nerden alýar? Sizin ýanky açyklaryňyzdan, sizin daklatlaryňyzdan alýar. Dogry aýtýan, köpden beri şu oglanlardan ýygnalýar. Hakikatten ýagdaý näme üçin diýseniz, näsiz biz ýurdun içine bara bilemiz, ýurdun içinden habar almagam bize kıyın. Ýöne ol oglanlar gatnaýanlar bar, dogranlaşlar bilen habarlaşýanlar bar. Olar ýagdaýy bilýär, olar ýagdaýy berýär. Şoň üçin şol adamlara da, şol bizim watandaşlarymyza, şu ýigitlere hemmesine sag bolsun aýtjak bolýan. Şoň näme üçin diýseniz, ýani Edizem aýdyp geçdi. Şu biz hemmemiz sesimizi çıkarıp oturmalylar. Ýanky kim öz ýagdaýyny ýöne bir Edizem aýdanyna bir zat kelimele gorlaýan. Ol hökman hafa söz bilen ağzyny hafalap tankit etmek ol gowluň ýagdaýyda. Normal sözler bilen hakykat ýagdaýat. Onuň tankit diýilýän zat ol garalamakda. Tankit hakikaty aýdylýar. Ýöne
bizim devletimiz bir normal devlet bolar mı olsa, o tankidi özler için bir karalama hükmünde görmelerle şondan netice çıkaracak olmalı. Şu kemçilikleri yok edecek olmalı. Ha, şol esası bizim maksadımız. Ne şonla devlet hakikaten demokratik devlet oluyor. Abu Beydip yöne adamlar öz yağdayına edip ya öz kemçiliğini, devletin kemçiliğini aydanına çıkışedenle onları düşman hükmünde görmek. O ulu yanlış. Men şu ýerde goşaýyn biraderak ondan Ahmet sen soragyň berber. Ýadyňyza düşýärmi Nurhan Çariç öňler türkmen delegatsiýalar eger siz ýa biz çykyş edemize terroristler, nämeler dip ýamanlaýardylar. Bular hemme aldaçlar, bizi aldaýarlar, sizi aldaýarlar dip kim-kimden şu komandny iş bolan soň hemmemiz bilelikde şunu iş alyp baran soň kim-kimden biz olary öwretdik. Ina şeýle faktlar bar bolsa hökmän ýüzüne çykararys, hökmän bu arada aýdylar, beýem detally faktlar bolan soň inni töhmetçiler ýa-da terroristler diýip aýdyp bilenaklar. Hudaýa şükür. Muňa biz komandny rabota diýäs, komandny hemmemiz bilelikde şeý diýip alyp barsak, bu mesele hökmän çözüler, gymyldar diýip umydymyz bar. Muňa kim bize energiýa berýär? Sizin alyp barýan işiňiz, bizim alyp barýan işimiz. Eger kim-kimden damja neme der diýerler-de, kim-kimden bu hökmän çözüler. Ören kyn bu işler. Ýöne haçanda biz Nurhan Çariçina öz maşgalasyny misal görkezsek, näçe ejir çeken maşgalalary bar. Näçe bizinkiler ejir çekdi. Şuňaly sizem ejir çekmäň diýip bizem şoň üçin siziň nemäňizi eşdemize insanperwerlik bir kömek edeli diýäs. Ina biz şundan geçtik, biz şundan nemäni öwrenlik tejribemiz bar. Şoň size de görkezeli isleseňiz edin, islemeseň etmäň ýöne biz şundan geçen soň sizem biz ýaly diwary maglaňyzy urmaň, size neожиданный bu datlar bolmasyn. Eger isleseňiz şuny ulanyp bilersiňiz diýip size şu teklipleri berýär. Siz bolsa şuny başga neme istoçnikler bilen, çeşmeler bilen deňeşdirip ondan ulanyp bilýäňiz, onanmasaňyz. Şoň üçin käbirleri siz bize şeýle maslahat berdiňiz, oňa girme diýip aýdýan isläniňiz. Şu ýerde töhmet atýarlar diýerler, beýlik zat edýär. Hemişe de şo bar. Nurhan Çariç ýadyňyza düşen bolsa ilk başdan hem şo bardy. Şo bolan soň biz 20-30 ýyldan bäri şeýle ýagdaýa düşdik. Gasy dogry aýtýan. Şoň üçin eýleki gurumlar var ýurtdaşynda. Olaram insan haklaryny gorýas ýa-da ýurtda bolýan zatlar tarhid etýär, şoň garşy hereket etýär diýerler. Ýöne diňe ol iş bilen näl. Eýleki infolary garalajak bolup, olary ýanky diňe özleri akçawyş bolup, eýlekilerin hemmesi yalan sözleýär, iş eden o zat diýip. Näme şo zatlardan mak gerek. Şondan ýokary bolmak gerek. Aýtap biri bilen hemmemiz bilelikde goý olar öz ýolu bilen, siz öz ýoluňyz bilen, eýlekiler öz ýolu bilen. Ýöne ümsüni küýünni diňe şo rejime garşy hereket edip, biri-biriňizi ýöne yere sokmak bilen ýa ýok etmek bilen hereketlenmelerle bar güýjüňi, ümsüňi rejime garşy. Ana şu şeýdilse ýanky teň diýişiň ýaly täzikler, aktiv täzikler agzy bir bolmak gerek. Bile hareket etmek gerek. Ýokman birleşmek diýilenden däl. Birleşmäne ol ýetesi zat ýok. Ýöne ýankaýdyşym ýaly her kim öz ýolu bilen. Ýöne ýoly ýanky rejime garşy bolmaly. Bir-biriňe ganym bolmaly. Ine men aýtjak bolan. Sag bolun. Batı doğru aýtýaňyz Nur Muhammed ağa. Beren görümleriniz için köp sağ olun. Söz gezegini Ahmet Rahmanova geçiriyoruz. Ahmet ağa ayda verin, dinleyiz. Здравствуйте. Вы упорно идете этим путем, тем, чтобы показать истинную картину Туркменистана и всех его граждан на данный момент. Насколько это все серьезно. Вот за это я вам благодарен. Еще я хотел бы тоже отметить один момент. До меня было сказано Атамурадом и Нурмухаммед ага по поводу того, что делаются рекомендации Туркменистану, они их не исполняют. Я уверен, что обязательно этим рекомендациям и их исполнением ведется учет. Обязательно.
Я уверен, где-то ставится галочка, какие рекомендации были предложены и какие из них выполнены. И, конечно же, как мы все знаем, большинство из этих рекомендаций не выполняется, если не сказать все. Нынешнее правительство, для всех не секрет, провалило все свои обязанности. То есть на данный момент все программы, которые они обязаны должны были сделать. Как бы они что ни говорили, может, в лицо им не говорят это, но все прекрасно знают или хотя бы предполагают состояние Туркменистана и его граждан. На данный момент только мы, туркменистанцы, знаем, насколько это правительство нынешнее почти все свои действия делает против своего народа, против своих граждан. Я не могу вот сейчас с уверенностью сказать, что они сделали для того, чтобы народ начал жить лучше, процветал. Может, какие-то программы и как бы направлены на это, но в результате мы видим, что наш народ, наши граждане живут все хуже и хуже. То есть все это и ведет только к худшему. Здесь надо обязательно отметить то, что ввели визовый режим с Турцией. Если раньше, например, да, граждане Турции могли, у кого просроченные документы, вид на жительство, они могли выехать в другую страну, заехать и восстановить свое положение. Сейчас они этого сделать и не могут. Вот. И это Турция, которая считает все тюркские страны своими родственниками. И она всегда была категорически против введения какого-либо визового режима. Да, мы про это говорили. Обязательно, я уверен, все это где-то отмечается, обязательно ставится галочка. И когда у туркменского правительства начнутся серьезные проблемы в плане этих нарушений и в плане того, что не выполнены ни одни рекомендации, ответ будет один. Мы вас предупреждали, мы вам рекомендовали, но вы ничего не выполняли. В результате то, что они получат, это будет сугубо их виной. Потому что если мы сейчас посмотрим на другие страны, вообще на мир, все движется в направлении демократии. Так или иначе, даже постсоветские страны, они все равно как-то движутся в этом направлении. Даже вот возьмем Таджикистан. Ну, я не скажу, что это благодаря нынешней политике правительства, но народ просыпается. Это обязательно скажется на гражданах Туркменистана, и обязательно это к чему-то приведет к каким-то результатам, потому что я уверен, что невозможно силой заставить народ любить себя и признавать себя. Ты можешь силой какое-то время это держать, но будет момент, когда ты этого не удержишь, и все повернется против тебя. Здесь обязательно я еще раз хочу поблагодарить правозащитников, активистов, оппозиционеров, которые делают на самом деле правильные действия в том, что они каждый день делают какой-то вклад для того, чтобы были эти изменения. Спасибо. У меня все. Köp sağ olun Ahmet ağa minnettar. O vatandaşlar eşittik, dinledik. Türkmen delegatsiyası näme diýip söz beren en programmalar ýagny garaşsız programmalar bilen işleşmäne, güründeşlik geçmäne, aktivistler bilen dialoga girmäne biz taýar diýip ýagny söz berenler. Endi şu taýda Türkmenistan hökümetine yüzlenmän. Türkmenistan hökümeti biz efir açanda gelýär birnäçe vatandaşlarymız kemsidemizak, şahsiyetine yetemizak vatandaşımız diyen köpüsünün adı belli değil, yüzü belli değil. Gelýärler, o diyalog geçecek, konstruktivni dip. O öňüne faktlar goýulanda şul kemçilikler bar diýende jogap bermäne derek, jogap ýok sebäbi, ýok ýalňyş diýenim diýip bilmeýärdi. O siz watan dönügi, siz terroristler, has edepsizler, ejeňde bajyň ýene bir zatlar, o şahsiýete yetmek. Ana şoňal faktlar bilen gutarýar. Türkmenistan hökümeti eger konstruktiv dialoga girjek bolsaňyz ilki bilen birazrak instruktaj geçin, köpçülükde özüne alıp barmak metodlar boýunça instruktaj geçin. Biz konstruktiv dialoga taýar. Gürleşelim, oturalım. O näme kemçilik var? Näme kemçilik şunda, şonuň çözgüdi nämede diýip mümkin sorarsınız ya. Şu kemçiliğin döremegi nämeden döreýe diýip biz sorap bileriz. Dialoga gelin. Gürleşeli. Biz adam ýemizak, şahsiýetimize yetemizak. Hormatly vatandaşlar, tomaşa edeniniz için köp minnettar. Ýene bir gezek prawozащитникlerimize minnettarlyk bildirýän, gymmatly wagtyny ýitirip Женева gidip şu ýygnaga gatnaşyp, как бы rusça aýdanda atstoýat naş prava diýilýär. Şu bizde döwlet tarapyndan, häkimet tarapyndan göýberilen kemçilikleri dile getirip aýdanlar üçin prawozащитниклere ýene bir gezek minnettar. Hormatly vatandaşlar, pikirlerinizi kommentariýalarda ýazyp bilersiniz.
Zoom'a gatnaşan vatandaşlar size de ulakan minnetdarlyk. Hormat koyup geleniňiz üçin ýene de görüşýäris. Hormatly vatandaşlar, görüşýänçe hoş, sag bolun, saglypda görüşeliň. Sağ olun. Hemmeňize agyrýalkasyny sağ olun. Sağ olun, minnettar.